Kraft haltalary özünün aýratyllygy boýunça esasan iki topara bölünýär. Ýagny agzy açyk we agzy ýapyk görnüşde. Ýurdumyzdaky telekeçileriň awtomatik usulla önümçiligini ýerine ýetirýänler üçin ýörüýte niýetlenen agzy ýapyk görnüşdäki kraft haltalaryny önümçiligini dolu derejede ýola goýduk. Bu bizde kraft haltalary 2017-nji ýyldan bäri bir gatdan 6 gata çenli sany boýunça şeýlede arasyna ızgar özüňe gatlagyny ýerleşdirmek mümkinçiligi bilen şuň gününe müşterilerimize hödürleýär. Bizim hödürleýän haltalarymyzyň daşyna öndürüji barada içine gaplanýan önüm baradaky maglumatlar bolsa 4 görnüşli dürli renkli müşteriniň islegine görä çap etmek mümkinçiligi bar. Kraft haltalarynyň önümçiligine biz Germaniýa döwletiniň Gartmann Holman şereketiniň enjamyny ulanýar. Şeýlede bu önümçilik ähli dowamlylygy awtomatik ýygyderlikde dowam edýär. Ýagny özü kagazy alýar, oňa çap işini ýerine ýetirýär. Hiç ýyl şo ýerde el güýji ulanylman. Enjamyň özü dolulugyna goýulan bitow kagazy halta görnüşine önümçiligiň dowamynyň iň ahyrky nokadyna ýelmenen daşy ýazylan biziň islen şekilimizdäki haltany taýýar görnüşde etip berýär. Häzirki wagtda innowasion tehnologiýalaryň ösmegi bilen bir hatarda täze tehnologiýalar, täze usuliyetler, täze ulanmalar döreýär. Şuňky gün Türkmenistan döwletimizde biz kagaz uğrundan gaplamalaryň ähli görnüşlerini ýanymna haltalary ýa-da kagaz torbalary ildeşlerimizde dolu derejede üpçün etip bilýär. Şeýlede belläp geçetim gelýän zatlaryň biri 2018-nji ýylda halta önümçiliginden daşary kraft torbajyklaryň önümçiligini ýola goýdy. Kraft torbalar şuň gününe biziň ildeşlerimize berýän görnüşlerimizde iň azyndan 5 kilo, 10 kilo, 15 kilo çenli götürmek çeýeligi bilen biz ildeşlerimize berýärse, şuň gününe Türkmenistan döwletimizde her bir bayramçylygyna şanly bir taraplamyzyň 26 ýyllygy münasibetli hem 7 dogan harit nişany bilen kraft kagazdan ýörüýte bayramçylyk torbalaryny hem önümçiligini amal edýär. Kraft diýmek sözüň manysi berk çeýe manyny berýär. Ol haltalarda 25 kilodan 70 kilograma çenli götürüjilik ukyýa Türkmen döwlet standartlary gollugynyň edýän talaplaryna şuň günü dolu derejede jogap berýär. Şeýlede kraft torbaçyklaryna bolsa 5 kilodan 15 kilo çenli müşteriniň islegine görä berklikde, ýagny kraft kagazynyň düzümine selüloza adat kagaza görä 100 esse tapawutly bolanlygy sebäpli şeýle ýokary derejeli kilogramlary, ýagny torbaçyklaryň özü 5 kilogramy meselem götürýär. Selüloza 100 derece adat kagazdan kän bolanlygy sebäpli. Mundan başga bu kagazlaryň häsiýeti boýunça ýarym tüýnüji, ýagny dolu tüýnüji däl, ýarym tüýnüji häsiýeti eýe. Ýagny belli bir beýiklikden ýere gaçanda belli bir derejede ýarym tüýnüje. Sehel arasy uzalýar we ýyzyna gelýär. Bu biz adaty göz bilen muny görüp bilemzok, gurally göz bilen muny görmek mümkinçiligi bolýar. Biz öz önümçilik toplumymyzda häzirki döwürde 4 renkli görnüşde çap edip bilýärse, müşterilerimiziň islenlik dizayn suratlaryny, onuň maglumatlaryny içindäki önüm gaplayjylaryň, öndürüjileriň içindäki önüm baradaky, onuň düzümi barasyndaky maglumatlary dolu derejede gabyň daşyna ýazmak mümkinçiligi hem aýratyn biziň müşterilerimize hyzmatymyz bolup durýar. Şeýlede biz şuň gününe aýratyn belläp geçetim gelýän zatlaryň biri müşterilerimiz, ýagny bizden alýan kagaz gaplamalaryny içine önüm gaplayjylar alýar-da, gaplayjylar baradaky maglumatlary, önüm baradaky, onuň içindäki önümiň düzümi baradaky maglumatlary şuň gününe biz dolu derejede şol kagaz haltanyň ýa-da kagaz gaplamanyň torbalaryň daşyna müşteriniň islegine görä dolu derejede ýerleşdirip bilýär.
bilşimiz ýaly halkara bir taraplyk güni münasibetli hem biz ýedi dogan harit nişanynyň agdy bir işgärleri bolup ýörüýte niýetlenen bayramçylyk torwalarynyň hem önümçiligini ýola goýduk. Bugunky günde biziň müşterilerimiz, ildeşlerimiz bu taýýarlanan torwalardan ýokary derejede islew bilen peýdalanýarlar. Türkmeniň toýuny hem goşa-goşadan gelerdi ýa-da biz hem her bir toýa, her bir bayrama özümiziň sallamly goşantlarymyzy goşýarys. Şol sanna şonuň bilen bir hatardan görüşimiz ýaly toý pay atly kagaz torwamyzy hödürledik. Bu ýerde biz toýdan topukça diýlenýärler. Toýdan pay hökmüne paýlanmak üçin niýetlenen kagaz torwa. Şuna bilşimiz ýaly hormatly prezidentimiz Türkmen milliligimize aýratyn üns berýänligi sebäp bu urdan biz hem ilham alyp ýörüýte toý pay atly kagaz torwasyny önümçiligini ýola goýduk. Bu ýerde görüşimiz ýaly biziň enemamalarymyzdan ýadygarlyk galan haly nagyşlary şeýle de hem haly göllerini ýerleşdirmäni başardyk. Şu ýerde 4 tane aýratyn dürli renklerin ulanmak bilen şu kagaz torwany halkymyza hödür etdik. Ine biziň öz öndürýän ýerli önümlerimiz barada bir gerekli maglumaty alsa ýa-da islenlik bir ildeşimiz şeýle biziň bir öndürýän önümlerimizi, milli önümlerimizi almak islese Google Chrome browseryna girip salgy ýazylýan ýere 7dogan.com internet salgysyny ýazsa bu ýerde biziň sowda bölümimizde dükanymyzda ähli biz baradaky maglumatlar dolulygyna ýerleşdirilendigini nygtap geçedim gelýär. Bilşimiz ýaly hormatly prezidentimiz 2019-2025-nji ýyllar aralygynda Türkmenistan döwletimizi sanly ulgamlaşdyrmak maksady bilen ýörüýte döwlet maksatnamasyny öňe sürýär. Şeýle de aýratyn belläp geçetim gelýän zatlar hormatly prezidentimiziň ýani bir näçe ýyllardan bäri bizde däwe öwürlük gelýän ýaňy mektebe baran çağalarymyza notebooky sowgat berýär. Bu bolsa biziň ýaş nesillerimiziň täzeçe pikirlenmegine, täze sanly ulgamda aýratyn dünýä garaýşyny giňeltmekde ullakan goltu bolup durýar. Biz hem döwlet ähmiýetli geçirilen maksatnamalardan ugur alyp 7 dogan harit nişanyny bilen ýörüýte internet sahypamyzy döretdik. Biziň müşterilerimize ýeňillikli bolar ýaly Google Chrome browseryna girip 7dogan.com salgysyny ýazsaňyz şu ýerde görüşimiz ýaly biziň sowda bölümimizde we beýleki bölümlerde biz barada dolu maglumatlar ýerleşdirilendi. Bilşimiz ýaly Türkmenistan döwletimizde şuňky güni iýmit ulgamyna düýp götürýänsiz bolan dünýä ölümlerine laýyk gelýän kagaz gaplama bolup durýarda. Bu hem berkli boýunça hem iýmite ziýansyz bolýanlygyny göz öňünde tutup iýmit ulgamyny hem ýörüýte sertifikatlaşdyrylan önümleriň bir näçe görnüşini bugunky biz ildeşlerimize hödürleýär. Şeýle de aýratyn belläp geçetim gelýän zatlaryň biri iýmite ziýansyz niýetlenen ýeketäk torwa, bu kagaz torwa. Kagaz torwanyň aýratyn berýän ähmiýeti hem şol iýmit önümlerini gaplanany düýp götür iýmite ziýansyz bolmak tarapyndan hödür edilýär. Men hem şu pursatdan peýdalanyp ähli watandaşlarymyzy Türkmenistan döwletimiziň halkara beýtaraplyk güni münasibetli gutlaýaryn. Şeýle de hormatly prezidentimiziň biz telekeçiler üçin döretip berýän mümkinçiliklerine uly sag bolsaňyz aýdýarys. Goý hormatly prezidentimiziň il we ähmiýetli tutuş adam zat ähmiýetli tutýan tutumly işler rowaç alsan